Näme näşe? Eý dost kömek etmeseň-ä bolanok-aý. Näme bu? E seret şu iş barada makala ýazjak bolýan şu işiňiz barada gürrüň beräý dost. Eý biziň işimizde gürrüň berer zat ýog-a-how. Eý Näme gürrüň bereýin? Şu işiňiz barada gürrüň beräý. Aý işimizde irden işe gelýäs. Aha. Kofe içýäs. Onsoň? Soňmy? Soň çaý içýäs. Bulka bilen. Çaý içýäň. Onsoň? Soňam Triwatnom kofe içýäs. Triwatnom içýäň. Onsoň? Onnoň Dostawkalara jaň edip urýar. Hä, dostawka jaň. Haýsy arzan bolsa, şondan obed edinýär. Bir sagat obed bolsa, iki sagatdan iýip içýär. Soňam, aý soňam ne obedden soň gybat edýär. Gybat edýär. Başlyklaň gybatyny edýär. Aý o başlyk ýaman, bu başlyk ýaman, ol ol başlygyň ýanyna baryp gybat edipdir, bu başlygyň ýanynda gybat edipdir diýip içimizi boşadýar. Onsoň? Soňam internete girýär. Aý tiktokmy, instagrammy oturýas-da. Soňam ýene kofe içýär. Aý soňam gaýdýas-da. Agam, işi haçan edýäňiz onsoň? Aý-how, bu zatlary edemizsoň, işe elimizem degenok biziň-ä. Eý, işi gür goýsana-ow. Me, şu daragyt kolbasadan iý, onuň men gürrüň bermesemem, ýöne ýeriň işlär durar. Gowy eken-äý bu hakykat. Erbet-dä.